Günler kim üçün adaty, kim üçün bolsa öýtgeşik. Ol insanyň özüne bagly men pikirimçe. Sebäbi wagta durum ýok. Ol edil suw ýaly akyp geçip dur. Günleri pursada öwrüp ýaşamak bolsa, öz elmeze. İnsan öz edýän işini söýmeli. Her kime de öz çeken zähmetinden lezzet alyp ýaşamak nesip etsin. Çünkü ýaşaýyşam insana ýeke edip berilýän terpaýdyr. Bu men üçin aýratyn gün. Iň ýakyn joramlara mehmançylyga barýan. Ogly bar, 5 ýaşynda. Tagamlaň manysyna gaty bolup düşünýär. Bu diýdigim 5 ýaşynda bolsa da ol hemişe ter meweleriň haridary. Şoň üçin sowat hukmyny oň saýlawny. Alma, armut, mandarin alym. Halar dep umid edýän. Baryan. Uy olsa da meweler, täze meweler bilen ýakynlaryňyzy begenleriň